Salamat Atan TV kanalının mehriban müştokları, hormatly tomaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saylanan habarlar. Türkmen halkynyň milli lideri Iranda iş saparyna bolýar. Tatarstanda 7000-den gowrak türkmen talibi bilim alýar. Türkmenistan Tatarstany sement ekspert etmäge taýýar. Burak Özçivit Rus filminde surata düşdi. Türkmen halkynyň milli lideri Iranda iş saparyna bolýar. Şogun Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow iş sapary bilen Iran Islam Respublikasyna geldi. Bu barada Türkmenistan gazeti habar berýär. Türkmen halkynyň milli lideri sapary münasibetli Tehranyň Mehrabat halkara howa menzilinde Türkmenistanyň hem de Iranyň dowlat baýdaklary galdyryldy. Hormat garawly nizamy düzüldi. Bu ýerde belent mertebeli türkmen mehmanyny Iran Islam Respublikasynyň resmi wekilleri hem de ýurdumyzyň wekiliýetiniň agzalary garşyladylar. Soňra howa menziliniň ýokary derejeli mehmanlar zalyna milli liderimiz bilen Iranyň resmi wekiliniň gysga wagtlyk söhbetdeşi boldy. Ýeri gelende belesek Türkmenistan bilen Iran Islam Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklar 1992-nji ýylyň 18-nji fevralyna ýola goýuldy. Şol döwürden bäri iki ýurt tagallalarynlar mümkinçiliklerini, milli we sewit behwitlerini üpçün etmäge gönükdirip, hoşnýetli goňşçylygyň benýadyny pogta berkitmegi başardy. Garaşlygyň ilkinji ýyllaryna Iran bilen hyzmatdaşlykda amal aşyrylan Tejen Saraxys Maşat demir ýoly, Körpeje Gurtgoý gaz geçirjisi, Dostluk suw howdany, dowlatary gatnaşyklaryň taryhyny bilelikdäki iri tasamalar hökümne ýazyldy. Gazakystan, Türkmenistan, Iran demir ýoly häzirki wagtda demir gazyk gunorta ulag geçirgesiniň altyny halkas hökümini äwirtuli geňişlikde ykdysady ösüşiň depgenini artdyrmagy goşunt goşýar. Geçen ýyllaryň dowamyny hökümet tarapy pudogary derejede gazandan ilalaşyklardyr iki taraplaryň resmi namalaryň uly toplumy, hyzmatdaşlygyň şertnama hukuk binýadyny berkese, barha artýan özara harit dolanşygy sowda ykdysady gatnaşyklary ilerletmek möhüm şert bolup çykşady. Türkmenistan Tatarstany sement ekspert etmäge taýýar. Türkmenistan Tatarstany sement we beýlek guruluşy haritlaryny iwermäge taýýardyr. Bu barada Kazan şäherine geçirilen sowda ykdysady ylmy tehnik we meden hyzmatdaşlyk goýunçy bilelikdäki Türkmen Tatar iş toparynyň 9-njy mejlisine gatnaşan Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet ministri Serdar Joraýew belläp geçdi. Şu ýyl her biri 1 million tonna sement öndürmäge ukyply bolan 2 sement zawody işe girzildi. Şonuň üçin bu ugurda ägir tul mümkinçilik we diýip minister belledi. Türkmenistanyň ähli sement zawodlarynyň ýyllyk önümçilik kuwatynyň 5 million tonna deňdir. Olarda häzirki zaman tehnologiýalary esasynda iň köp talap bildirilýän sement görnüşleri öňürilýär. Tatarstanyň Senagat we Sowda ministri Oleg Karobchenko Tatarstanyň köp möçürde deshalaryň gurulýanyny belläp, sement ýetmezçiliginiň ýüze çykýanyny aýtdy. Şu ýyl hatda Irana hem getirildi. Özara hasaplaşyklarymyzy seredip, şu ýyl bolmasa da indiki ýyl sement getirmek goýunça şertnama baglyşyp bolar diýip Tatar ministri nyktady. Tatarstanda 7000-den gowrak türkmen talibi bilim alýar. Tatarstanyň bilim we ilim ministriniň birinji ornasary Andrey Pomenov Kazan şäherinde geçirilen sowda ykdysady ylmy tehnika we meden hyzmatdaşlyk goýunçy bilelikdäki Türkmen Tatar iş toparynyň 9-njy mejlisine eden çykşynda Türkmenistanyň ýokary gowy mekdeplerine bilim alýan daşary ýurtly talipleriň 30 götürümniň Türkmenistanyň taliplerdigini beledi. Birinji ýyllaky maglumata görä Türkmenistandan 7753 talip bilim alýar. Bu ören gowy görkezji. Täze okuw ýyly üçin kabul edilişlik bilen bu görkezji hasy artar diýip Andrey Pomenov beledi. Onun bellemegine görä Türkmenistanyň gelen talipleriň agrymly bölegi Kazan Federal Üniversitetine bilim alýar. Tatarstanyň 43 sany ýokary gowy mektebinde 150 000 talip bilim alýar. Olaryň 20 000 goly daşary ýurtly taliplerdir. Şeýlegem Tatarstanyň käbir üniversitetleri Türkmenistanyň ýokary gowy mektepleri bilen hyzmatdaşlyk edýär. Türkmenistanym öz gezeginde Innopolis Üniversitetine 60 sany maglumat tehnologiýasy ugrü boýunça hünärmeni hünärini ýokarylandyrýan okuwyna iýerer. Bu barada Türkmen aragatnaşyk agentliginiň başlygynyň ornasary beledi. Türkmen hünärmenleri kiber howpsuzlyk, elektron hökümet ýaly ugrlarda öz hünärlerini kämilleşdirer. Türkmenistan Tatarstanyň kiber howpsuzlygy babatda hyzmatdaşlygyny ösdürmäge gyzyklanma bildirýär. Şeýle maglumat tehnologiýalary parklary boýunça hyzmatdaşlyk etmek meýilleşdirilýär. Burak Özçivit Rus filminde surata düşdi. Türkiýanyň meşhur aktyorlarynyň Burak Özçivit Tatarstan Respublikasyna bardy we şol ýerde Ýolka Onwer filminde surata düşmek işine gatnaşdy. Rejissor Aleksandr Karpilovskiýanyň surata düşürilýän film meşhur Zolushka film esasynda goýulýar.
Onun esas gahrymalarynyň birem türk aktýory bolup durýar. Türk aktýor täze komediýa janryndaky filmde oýnap, kino tomaşaçylaryň göwnünden turmagy çalışýar. Şu ýylyň 19-njy dekabrynda görkeziljek filmde Burak Özçivit bilen bir hatarda meşhur rus sunga diýişgäleri Ruzul Minnekaýew, Kristina Babushkina şeýlekem ýaş aktrisa Maria Raskina çykyş eder. Bu Zolşkanyň durmuşy bilen baglydyr. Onuň arzuwy şazada Burak Özçivit'i görmekden ibaretdir. Mundan soňra nähili bolar, onu Çeper filmde görürsiňiz diýip Çeper filmiň rejissöri Aleksandr Karpilovski belledi. Ýagny Zolşka atly gyzyň şazadasy Buragyň keşfini janlandyrar. Ýolka atly filmiň 11-nji bölegi surata düşürildi. Ine mehriban müştoklar, Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuň sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň indi sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.